Hormatly Atawattan TV YouTube kanalyny tomaşaçylary. Ine bir näse sanak soralar we biziň okuyjylarymyzyň biri kanalymyzy Instagram hatamyzy izleýän okuyjylarymyzyň tomaşaçylarynyň soralary bar. Şolara reýsaçyk bir jogap ökümine şu videony ýürüte şuny täýärledik. Manalarymyzda soňky döwürde bir näse sanak gowy habarlar diýip biljek habarlarymyz bar. Mesela şu ýylyň may aýynyň 5-inde başlap Vilayetler arasında katnawlaryň ýola goýma meýleşdirilýär. Bilişiňiz diýerler, vilayetler arasında katnawlar ýurdumyzda koronavirus pandemiýasynyň araşmagyny öňlemek maksady bilen girilen çärelerini birikdi. Şeýle hemine Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan näşlaýyň öňümizdäki may aýynyň 5-ine täze uçuş rejesi kabul edildi. Şu gün internet saytyna goýdy Türkmenistan aviakompaniýasy. Biz de habar ökümüne getirdik. Soňky döwürde özüňiz bilýäňiz, ýürütüş soratmagy esasen soňky 2 aýyň içinde köpärtdi, artypdy. Mesela üçin İstanbul, Moskva, Kazan, Minsk goýulary boýunça bir näse sanak ýürütüş soratmalar amalaşdyryldy. Öňümizdäki günlerde de bir näse sanak bar. Bir näse gün soňra may aýy gelýär. May aýyna bolsa bir näse sanak ýürütüş soratmagy bolmana garaşylýar. Bular bizämi? Medama Atawattan Türkmenistan saytymyzda sonra Instagram hatamyzda, YouTube kanalymyzda, Atawattan YouTube kanalymyzda ýetip durarys. Eýip bolsa. Indi ýene bir zat, mesal üçin 1-nji maýda başlap kinoteatrlar, teatrlar işap başlady. Ýurdumyzdaky ýyry bazarlar 25 aprel açyldy. Halkyň arasynda jygyrlyk bazar diýip bilinýän Altyn Asr Gündoğar bazary hem öz işine başlady. Bular näme üçin aýtýan? Nedek diýiniň özünde de Türkmenistan prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken kararyna görä, yani yurdumuzun daş yurtlarına olan raýatlarynyň wajyp bir karar gol çekildi. Ol karar näme etdi? Aslında siz o karardan tanışýan. Ol karara göre biometrik pasport, zagran pasport diýip bilinýän Türkmenistan'a gitmek ve Türkmenistan'a gelmek için pasportlaryň hereket ediş möhleti uzatyldy. Şu hereket ediş möhleti aslında öňüm 2022-nji ýylyň dekabr aýynyň ahyrynça uzatyldy. Täze karar bilen bolsa hereket ediş möhletleri 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan 2024-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygynda tamamlanýan bolsa, onda onuň möhleti 2024-nji ýylyň 31-nji dekabrynda şeýle uzatyldy. Aslında bu karar näme üçin kabul edildi? Kararyň özünde beýle geçilýän. Karar ýurdumyzyň daş ýurtda bolan raýatlarymyzyň hukuklaryny we kanuny behbitlerini goramak üçin, şonu goramaga kömek etmek üçin kabul edilen wajyp bir eretnamadyr. Bunu kararda da beýle geçilýär. Indi aslında şu kararyň ähmiýetini beýle geçmek näme ähmiýeti? Beýsawatyň içinde ýakyn döwürde ýurdumyzda halkara hawa gatnawlary öňçäki çäklendirme aradan aýrylandan soňra hem daş ýurtda hemişelik ýaşaýan raýatlarymyz we indi okunup torup barýan okap ýören taliplerimiz we indi şu ýerde bolup wagtlaýan raýatlarymyz ama indi şolaryň şol gezip ýören ýurtlaryny, okap ýören ýurtlaryny, hemişelik ýaşap ýören ýurtlaryny, wagtlaýan bolup ýören ýurtlaryny ki kanuny behbitlerini, yani şolar pasporty möhreti tutup da şu ýerde gynýada galmagy üçin kabul edilen bir karar diýip düşünip bolýar. Yani şeýle jemläp aýtsak, bu karar aslında ýakyn döwürde ýurdumyzyň alkara soratma bilen bagly çäklendirmeler aradan aýrylan soňra şonu da şol ýerlerde bolup ýören raýatlarymyzyň şolaryň kanuny behbitlerini goramak üçin kabul edilen bir karar. Näip bolsa soňky wagtlarda ýa-da beýle geçmediler. Ýürütüş soratmalary sany artdy we onuň köpelmegi bilen umyt etýär ýakyn döwürde halkara soratmalaryň adaty ýa-da dowam eden ýagdaýynda hem şu ýerde bolmana dowam etjek raýatlarymyz üçin peýdaly bir karar diýip aýtyp bileris. Indi aslında bu zatları aýtmakdan öňçe men şu media etmekden esas maksadym bize en köp gelen soruların biri biletler nerede satılıyor? Hani biz yurt saatine vardı haberler berýäs. Sonra bize ne sorulýan soru, haber berdim de hani bilet nerede satılıyor diye. Indi esas Türk Hava Yolları vardı diyelim. Türk Hava Yolları ýene charter reysleri bilinýän ýürütüş reyslerde bilet nerede satılıyor? Türk Hava Yolları'dan bilet alacak bolsaň, Türk Hava Yolları'nın ýene berkarda ofis var, çakamçası var, ýene şu ýerden alınýar. Käzetinde öňe bir düşündirip aýtypdym, bolan käzetinde diýilýär, aýten näme goýdyň diýe, ýürütüş reýs var diýip Türk Hava Yolları gitdik de ýok diýdi. Öňe düşündirdim, ýene düşündirýän, sebäbi öňkü videony tamaşa etmedikleri bolupdylar. Şonuň üçin gaýtarap aýtgan diýmän. Bir videony hem tamaşa etmeýän zat ýok, hem tamaşa eden nädir? Şonuň üçin ýene gaýtalaýan
Türk Hava Yolları'nın charter reislerinin Türkmenistan uğurlu biletleri Türk Hava Yolları'nın Aşgabat'taki şahamsasında yerine yerleşiyor. Berkarar'da, yani Berkarar deyip bilinen, Business Center deyip bilinen təsirçilik merkezinde yerleşiyor. Şunun birinci katına yerleşiyor. Yine dine şöyle satılıyor. Ondan sonra şeyle bırakma. Mesela için Türk Hava Yolları'da baranda internete girsen, mesela için bir ay sonra, 2 ay sonrasına girsen biletler açık. Mesela için aşağıda. Mesela için ben şeyle bırakma etberiyle ödeme. Geçen yılın 2021 dekabrında Türk Hava Yolları'da Mayıs kartı bağıdır bilendirseniz. Şöyleden köprek fiyakat etsen, şöyleden bağlılığına şunun bağlarına da bilet alıp oluyor. Ve benim bağlarıma 2 ile meri uçmalığım için bir yırıptır ve eğer ulanmasam köye deyip Türk Hava Yolları mail yerliğine emetip bilen, bilet alıp bilen. Benim girdim sisteme, girdim Türk Hava Yolları'nın misal için 1. iyunu da dekabrda aldım. 1. iyuna girdim, bilet aldım. Yani yönemi nedir eğer 1. iyununa şu önkü kayda devam ettirse, yani dine charter reis olursa, ona 1. iyuna adet reisler açılmasa, adet katnalar açılmasa, ondan 1. iyununa şu biletimi ulanıp bilemek. Dine charter ulanıp bilen, charter'ım ayrıca satılıyor. Yani diyecek ona derdim, ben Türk Hava Yolları'nın düğünen bir çok ötleşimiz olduğunu, bu manada charter reislerin, yürütü reislerin devam ettiğin dövrünü internetten kendi almak maslahat veren okla. Sonra ne vakti geçeceği iddia etarmalı yine orada. Yani Türk Hava Yolları'nın aşağıt ofisine varyanız, alyanız. Bunu aslında ne hem düşünüm aytyan fiyatlarını bir hem şu var. İnternetten hani bilet alıp bir başka maksatlarına ulanmak isteyenler ama bilete mesela için şu zattan biznes etmek, şundan pul kazanmakta aslında biznes demek doğru mu değerli oluyor, illegal biznes oluyor. Halkın şöyleki uçbilmeyecek bilet satmak deyinle. Son için Türk Hava Yolları'nın şu charter dövrü için eğer bilet alacak olsanız, Türk Hava Yolları'nı alacak olsanız, onun dine yeketek yer Aşgabat'taki ofisi. Şimdi biz köp koyuyuz haberlerde, mesela için Rusya Federasyası'nın Aşgabat'taki elçihanası Telegram hesabını yürütüyor katnaoğulları öne esiyedi vardı. Şu an Türkmenistan aviakompaniyasının uçarları bilen Haysori, mesela için Aşgabat, Moskva. Orada bilet neydi satılıyor. Aslında onu biz umarım koyuyuz. Aşgabat, Moskva olsa onu Türkmenistan aviakompaniyasının Neşva şehrindeki önünün bilet satılan yerlerinin şöyle barayan Aşgabat, Moskva deyseniz onlar onun öz şartlarını şöyle düşündürürler. İnni Türk Hava Yolları ayttık. İstanbul, Aşgabat, İstanbul ya da İstanbul, Türkamaş, İstanbul oyuncu. Türkmen Hava Yolları'nın Aşgabat, Moskva uğruna ayttık. İnni mesela şu Moskva, Türkmenavat, Kazan, Türkmenavat, Minsk, Türkmenavat, ya Minsk, Türkmenmaşı, yani ya da İstanbul, Türkmenmaşı, İstanbul, Türkmenavat, yani Türkmen Hava Yolları'nın yürütü katnalarına bilet niye almalı? Onun için yaşayan yurdunuzdaki elçihanasından, konsulundan maslahatlaşıp almak mümkün çok mensuratı. Yani aslında şu videoyu ben yardım etmeye sebep olanlardan bir nesnama uğrattı. Kâr Instagram'da accountlar açan ekerler. Mesela için göğe Türkmen Hava Yolları'nın ihtiyarı hukukili yarak olup yine ben sana falan seversen sen uçuracak, yine bilet satıp bilen, yine orada. Sonun için şunlarla deyip ödünüz ağırlıtmadığı için, kıynadı almadığı için, 3. yağda, 3 bölümde aytsak, 3. yağda da birinin her yurtta elçihanamız var, konsulumuz var, yurtun uçağımızı dine yeketek mümkünce şolarla maslahatlaşıp, şoların beriyen her yurttaki Türkmen Hava Yolları'nın ofisini de bilemek, şonun için yani şolarla maslahatlaşıp, şoların alliyen yerini almak. Yani gören yerinizden yani bilet sat diyen, online pulunu versen sana bilet verecek diyen yerlerden nerede yürütü şoların maslahat beriyen yerlerinden şolarla maslahatlaşıp. Yine hormatly tomaşaçlarımız, aslında ben şirketleşe başlamakam şu kitapları ne edip sorayan da son kitapları vardı. Kısaca açacaktım. Sonra bir gepleşin kızığına veren unutup şu an yardım açıya emmek teatrına reklam et geldi. Benim şu teatr kitap alıp geldim yani. Bildiğimiz makul sözlüğümüz var. Makul sözlüğümüzün esası bazısını paylaştırmak için esas tatlı sözlüktür. Teatr sözlükler çıktır, teatr kitapları çıktır. Neç kitaplar aldım. Hem maksadım ne hem değişmek yani reklam edip teatr anılarını deyip maksadım ne kitaba olan kısaçık bir şunlarla kıyadayda da kitaba olarak geçmek mümkünce peydal olup bilir. Son için hem de kitaplarım şu yerde koydum. O kitapla emmetim teatr çıktı. 30 tane kitap çıktı. 30 tane kitabın içinden ölmede gerek olacak diyen 5 tane kitap aldım. Ben şun bir kılıkla görün belki halarsınız.
kitap mademler de var eken mene şunda yani paytatmadak şehre çıkanda kitap madem birine vardım mene şonda gördüm. Aslında bilyattan çıkanını yolun üstü aldım mene gıtaşta tanıştıran kadimi Türkmen sözlükleri deyip bileceğimiz sözlükler. Yine hormatly tamaşaçylarymyz şunun bilen bir näçe sanak meseleleri oyunça öz pikirimi, öz şahsy analizim deyin siz bilen paylaşdym. Ne dip bolsa umydymyz ene ýakyn günlerde ene hemme zadyň kadasyna gelmesini garaşýas. Hormatly tamaşaçylarymyz ene şunun bilen dünýäde ýüze çykan ýiti ýukanç keseliň pandemiýasy bilen bagly halkara olar giden şäherlendirmelerin yakın döwürde ayrılacakdygyny umyd etmek bilen şeýepleşimizi jemleýän bizim kanalymyza 13 000dan geçdi agza sanymyz töwereme agza bolun bizden ýyp bolsa mundan sonra da elmizden geldikçe başardykça biz habarlary gepleşikleri ýetirip durarys. Kanalymyza agza bolun, biz bilen galyň, hoş sag bolun.